Assalamu alaikum gadırdan adamlar. Hemen gowum ýagdaýlaryňyz, janyňyz sag. Görüşüňiz ýaly. Bu videoda men size esas Türkiýede işsiz kösenýän türkmen dogan dostlarymyz üçin bir video taýynladım. Taýynlaýan, toýst şu video arkaly men size nähili iş tapylany görkezjek bolan Play Market'e girýäňiz. Gat kynal. Bu videom 100 san like geçti. İkinci näme hakda isleýän bolsaňyz video şo hakda da kommentariýa arkaly ýüzlenip bilýäňiz. Şo videony size goýup berýän isle moda nähili gizlilikler bar, sırlar bar, Instagram ýa tapady ýokdam. İnternetiň gara tarapy, ak tarapy aýdyp berýän. Özüňiz o zatlary kommentariýada bildirirsiňiz. Görüşüňiz ýaly. Bu videoda esasy like bassaňyz, baram podpisasiýa etseňiz kanalyma. Ýene-de bilýänleriňiz kändir bu iş hakynda prolajeniýany, uýgulamany bilýänleriňiz kändir, men bilmeýänler üçin, kömek etmek üçin, täze gelýänler üçin. Wopşym bilmeýänler üçin goýýan, bilýänler söwünip ýazman gaýrat edin. Biraz ýüregiňiziň ak tarabyny görkezjek bolun, gara tarabyny görkezmeň. Onu näme başladyk? İşin olsun birinji program eneşler ýalak ýazýaňyz. Biraz kiçeldeýin şunu. İşin olsun. Ine şu programa özçükkä işin olsun diýip ýazsaň, şu programa girseňiz, girdiňiz an häzir görürsiňiz. Täze işler çykýar ilki bilen. Bu täze işlerine ýazylyp durgurada täze çykdy diýe. İzgara ustasy diýe, tam izgara elemany tapady ýok. Kän işler we çocuk bakyjysy, naprimер, esasy gyz, aýal uýulamyza, doganlamyza gerek işleriň biri prim, agi ýol, yemek, hemme zady badiýe, ýol puluny zadyň berýärmiş. Isle başvurup bilýän, ene başwur diýilen ýerde ba özü. Islede telefon durýar köpsini jaň edip bilýäňiz. Kartasyny görjek bolsaňyz kynal, aşağı çekseňiz kartasyny görkezýär. Esenýurt, Istanbul diýe. Ene şunýaly ýerde ýerleşýän eken. Gata arama daşdyr. Wopşym çiriz karty dowam edip bilýäňiz. Şurada nasıl giderim diýen ba. Ýokurda nasıl giderim. Şoňa bassaňyz haýsy awtobusda näde gidýän, ýerden gidýär, şol atlar görkezýär. Wopşym isle ine poiskdan öz ýakynyňdaky işleri görebilýäňiz. Ine şoň içine girýäňiz, naprimер, şu anky konumum diýen hat bar, şo jagyň üstüne basýaňyz. Şu anky iş ara, ine araýaňyz. Filtralap bilýäňiz. 7 günüň içinde goýulan işleri görüp bilýäňiz. Iň soňky 7 günüň içinde filtreyi uygula. Şeýle muhasebe elemanyna täze çykypdyr. Isle aktiv satış temsilcisi, sanal marka temsilcisi, güvenlik sistemleri teknikleri, kalfa, işte şolar ýaly we şoňa meňzeşler dowamy. Men hemişe de şundan iş tapdym. Şundan ýene-de bir näçe programmalar ona görkezjek. Ine profilini näçe öz suratyny goýup, ýaşyny, käriň näme, resepsionist goýdum. Nirde ýaşaýan sen şol atlar hakynda, wopşym iş tejribelerini, askerlik durumuny, okamadyk durumlaryny goýsaň, başwurýan tarabyň üçin saňa gowy olar sen iş tejribelerini görýär we şoňa görä saňa jaň edýär ýa-da sen çagyrýar iş görüşme. Wopşym şuňa meňzeşler. Indi meni gutarduk bu programadan çykaly. İkinci programamız iş bul. İş bul programamız ulam go programmalarning biri. Ine iş bul. Segorkada ine hemen iş. Ine go programmalarning arasynda durýan ikinci. Men pikirimçe bilemok, köp kişiň pikirçe başgalarym bolup biler. Kim haýsyndan girse, şonu özüne go tutunýar. Hemen iş diýen programmaň nämesi gowy? Hemen şunu
isle iş bula goýan, ana ýokarda badyr iş bere goýan. İş berýän bolsaň iş berden berilýän, gözleýän bolsaň iş bolan. Ene şu gökçe şekiller pikirdiň işler şolar. Üstüne basýan, ene çaýjy temsilci diýär. Çaýjy girýäňiz, temizlikçi, sekreterlik. Bu ilana başvur. İslam'ın da şonu ýalyp, jaň edilen nomerler bolýar içinde. İslede başvurulýanlar bolýar. Öz saýdyňy, öz wopşym kontaktyňy näçe şu diýişim ýalyp işleň zatlaryny ýazsaňyz, şonça da gowy bolýar özüňize. Düşündiňiz? Ine maňa ýazypdyrlar, görüşelýärler. Wopşym merhaba. Başvurunuzu inceledim. Görüşebiliriz. Merhaba. İnsan kaynaklarına ulaşım sağlıyorum. Adım Furkan. İletişime geçebilmek adıma telefon numaramızı iletebilir misiniz? Düşünseniz, wopşym şolar ýaly. Hemen telefon numaram ýazjak. Men kakras şu günler işsiz. 546 510 79 02 01 şolar ýaly. Düşündüm. Wopşym paka tapdym. İşim bar. Şolar ýaly doganlar. Kanalyma abone olmaň, ýani podpisat etmäni unutmaň. Şu video başardyňyz, ýüregi ağa adamlardan haýyş edýän doganlarym, dostlarym. Tolko bu video, soňky videolar hasam özelleşdirilen gowy videolar goýjak. Telefon sistemalar, kompýuter sistemalar, prolajeniýa sistemalar hakynda ince sırlarını size öğretecek, düşündürecek, öz bilýän zatlarymı, bilmeýän zatlarymı sorajak. Sizden hem sizlerin bilgini paylaşacak. Şolar ýaly kommentariýa ýazyp, özü näme hakda video isleýändiňizi ýazyp bilersiňiz. Şolar ýaly spasiba diňläniňiz üçin köp. Men maksat. Paka.